11 Awgustda Mary şäheriniň käbir döwlet dukanlarynda palta çigidinden öndürilen arasalanmadyk ösümlik ýagy satyga çykaryldy. Ýöne ýaşaýjylar döwletiň subsidiýelenen bahasyndan satylýan bu palta ýagyny diňe nagt görnüşinde satyn alyp bildiler. Adatlyk radiosynyň bu barada sebitden maglumat berýän habarçysynyň sözlerine görä, ýaşaýjylar şäheriň Kemine köçesiniň ugrundaky birinji döwlet dukanynyň arka tarapynda ýerden sagat 9-da nowata durup başladylar. Ýagyň haçan geljegi we satyljagy aýdylmady. Ýöne adamlar ir nowata durmasaň, hemişeki ýaly nowatyň soňunda duranlara ýag ýetmez öýdüp, ir bilen nowata durup başladylar. Adamlar jokrama yssyda tas 6 saat garaşdylar diýip, efirde adynyň üýtgedilip Gülsonu diýilip tutulmagyny soran yerli ýaşaýjy aýtdy. Nowata duran adamlar öz ýanlary bilen 1,5 litr möçöründäki boş baklaşkalary alyp bardylar. Günortan saat 2:40 töweregi dukana palta ýagy getirildi. Dukan satyjylary onu saat 3-den soň satyp başladylar. 1,5 litr palta ýagyny 21 manada satdylar. Öň onuň bahasy 20 manatdy. Adamlar munyň döwlet bahasy 1 manat gymmatladymy diýip soranda dukan satyjylary ýok, öňside ýagyň ýany bilen derege yaramajak daýa haritler goşup size ýene 3-4 manat töletdirýärdik. Indi size hiç zat bermän, daşyndan 1 manat töletdirýäris. Bu hem siz hem de biz üçin gowy diýip aýdýarlar diýip yerli ýaşaýjy belledi. Onuň sözlerine görä adamlar bu aýdylýan zada hayran galýarlar. Ýöne hiç kim goh dawa etmeýär. Sebäbi goh etseň seniň özüň günäkärläp goýýarlar. Şeýle-de bazarlarda ýagyň bahasy mundan 3 esse gymmatdygy sebäpli adamlar sesini çykarman ýagy alyp gidýärler diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Bellesek häzirki wagt hususy dukanlarda we bazarlarda 1,5 litr arasalanmadyk palta ýagy 64 manatdan bahalanýar. Habarçymyzyň sözlerine görä döwlet dukanlarynda nowata duran adamlaryň köpüsinde nagt pul bolman soň olar pensiýa ýa-da döwlet kömek pullary geçirilen bank kartlaryny getirip ýagyň bahasyny kartdan tölemäge synanyşypdyr. Ýöne dukan satyjylary internetiň hiliniň pesdigini aýdyp tölek terminalynyň işlemeýändigine, şol sebäpli ýag tölegleriniň diňe nagt görnüşinde kabul edýändiklerini ma'lum etdiler. Şonda nowata duran adamlaryň köpüsi kartlarynaky puly nagtlaşdyrmak üçin banklara we bankomatlaryň ýerleşýän ýerine aýlandylar. Ýöne bankomatlarda pul ýokdugy sebäpli pensiýa we kömek pullaryny nagtlaşdyryp bilmän sagat 4:30 töweregi ýerlerine geldiler. Olar dukan satyjylaryna kartlarymyzy goýup gidele. Terminalyňyz haçan işlese şonda ýagyň puluny kartymyzdan çekäň diýdiler. Şonda dukan satyjylary palta ýagynyň diňe nagt görnüşinde satylýandygyny, tölek terminallary işlese-de ýagyň puluny kartdan alyp bilmeýändiklerini aýtdylar. Bankomat gözläp şäheriň dürli ýerine aýlanan ýaşaýjylaryň käbiri muňa gaharlandy. Ýöne hiç zat diýmän biýalaç öýlerine gaýtdylar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda adyň çäkli görnüşlerinden we sanyndan ibaret iýmit paýyna girýän önümler subsidiýelenen bahadan satylýar. Bu önümleriň düzümine towuk buğdy, ösümlik ýagy, şeker, un we ýumurta ýaly haritler girýär. Döwlet dukanlarynyň aglabasynda bu haritlaryň satywy ýygyderli gijikdirilýär. Käbir owalary bir näçe hepdeläp un, çörek, towuk buğdy, ýag we şeker getirilmeýär. Uly ary kesmeden soň satyga çykarylýan bu önümler üçin ýüzlerçe adam nowata durýar. Olar 1-2 saatyň dowamında satylyp utarýar. Türkmenistanda soňky 4 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edip gelýän ykdysady kynçylyklar global pandemiýanyň arasynda hassa ýitileşdi. Dollaryň gara bazardaky bahasy onuň resmi kursundan 10 esse ýokarlandy. Munyň bilen bir wagtda hususy dukanlarda azyk we beýleki haritler ýygyderli gymmatlaýar. Bu ýagdaýlar köp maşgalalary subsidiýelenen önümlere garaşly goýýar. Käte bazar bahasyndaky beýleki has gymmat önümler döwlet bahasyndaky önümleriň gapdalyndan goşulyp ilata mejburi ýüklenýär. Türkmen häkimetleri we media terişdeleri ykdysady kynçylyklar, işsizlik, azyk gymmatçylygy we gytçylygy bularyň ilata ýetirýän täsirleri barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar.